Salam, mehriban tamaşaçılarımız. Atavatın habarlar gepleşigimizi sizin ählijeňizi hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkiýe Türkmenistan uğruna biletleriniň bahasy ýene-de arzanlaýar. Türkiýanyň Türk Hava ýolları aviakompaniyasy Türkmenistan uğurlu uçuşlarda biletleriniň bahasyny arzanlatýa gitdi. Kompaniýanyň Türkmenistan nakşa hamçasyndan Atavatan Türkmenistan halkara jurnalyna gelip gowşan täze maglumata görä, Türk Hava ýolları İstanbul uğurlu uçuşlarına biletlerinin bahalaryny arzanlatdy. Mehriban tamaşaçylarymyz, habarymyzyň jekme-jeklerine geçmeden öwel bu akşam size Şahir Gülşiren Hanywanyň alyp barmagyny täze başlan gepleşigimize, Atavatan ýaşlar gepleşigimize tomaşa etmäge çagyrýar. Gepleşigimiziň ilkinji fanynyň mehmany ýaş zehini Şahir Kerim Halli. Hormatly tamaşaçylarymyz, biziň YouTube kanalymyzda ýerleşdirilen video habarlarymyzy, gepleşiklerimizi, kinolarımızı, behzeşiklerimizi Atavatan TV.com saytyndan YouTube'a girmezden anfatlyk bilen tomaşa edip bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa habarymyzy dowam edelim. Türk Hava ýolları aviakompaniyasy İstanbul uğurlu uçuşlaryna biletleriniň gidiş geliş, ýagny iki tarapynyň iň pes bahasynyň $350 başlaýanlygyny habar berýär. Ýatlatmak isleýär. Soňky bir näçe aýyň dowamyny Türkiýe Türkmenistan uğurlu biletleriniň bahasy bir näçe gezek arzanlady. Bir näçe aý mundan öňel diňe bir taraplaýyn uçar biletiniň bahasy $700 başlaýardy. Häzirki döwürde bolsa İstanbul uğur boýunça iki taraplaýyn biletiniň bahasy $350 başlaýar. Yeri gelende häzirki döwürde İstanbul uğruna biletleriň iki taraplaýynyň bahasynyň häzirlikçe $605 başlaýanlygyny bellemek gerek. Eýsem Türk Hava ýolları Türkmenistan uğruna hepdede näçe gezek gatnaw amal aşyrýar. Öň habar berişimiz ýaly 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türk aviakompaniyasy İstanbul-Aşgabat uğur boýunça hepdede 4 gatnaw, İstanbul-Türkmenbaşy uğur boýunça hepdede 2 gatnaw amal aşyrýar. İstanbul-Aşgabat uğur boýunça duşenbe, çarşenbe, anna we şenbe günleri adat uçar gatnawlaryny amal aşyrýarlar. İstanbul-Türkmenbaşy uğur boýunça bolsa sişenbe, penşenbe günlerini adat uçar gatnawlaryny amal aşyrar. İstanbul'un uçuş wagty Türkmenistana gonuş wagtynyň faqat tapawudy we indiki güne geçip bilýänligi sebäpli uçuş gonuş günleriniň üýtgäp bilýänligini ünsüňiz çekýär. Şol sebäpli uçuş gonuş takyk wagtlar üçin Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan-turkmenistan.com saytyna degişli habarlary okumaňyzy maslahat berýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, umumlykda Türkmenistan Türkiýe uğruna hepdede jemi 11 sany adat uçar gatnawy amal aşyrylýar. Türk Hava ýolları aviakompaniyasy hepdede 6 sany uçar gatnawyny amal aşyrýan bolsa, dün size habar berişimiz ýaly Türkmenistan aviakompaniyasy hem häzirki döwürde hepdede 5 sany Türkmenistan Türkiýe uğruna uçuş amal aşyrýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, habarymyzy jemlemeden öwel esasan hem ýaşlaryň olaryň enatalarynyň ünsüni çekjek ýene bir möhüm habar size ýetirmek isleýär. Häzirki döwürde daşar ýurtlary okumak üçin gitmek isleýän talipler üçin okuw mewsüminiň açylandygyny siz ýen bilýärsiňiz. Egerde siz Türkiýanyň awraýly universitetleriniň biri bolan Bahçeşehir, Özyeğin ýa-da Medipol universitetlerine şeýle hem Türkiýede fanawa giren beýleki universitetlerde okumak isleýän bolsaňyz, onda bu universitetleriň Türkmenistanyň talipleri boýunça ygtyýarly wekili Atavatan Danışmanlyk we Terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Hormatly talipler we enatalar, Türkiýede bilim almak üçin atestat, 3 ýyllyk baha we pasportyň terjimesi üçin eýem näçe ýyldan bäri esasan hem daşar ýurtda bilim alýan taliplere terjime hyzmatlaryny berip gelýän makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup biljekdiňizi siz eýen bilýärsiňiz. Habarlaşma üçin 263 78 96 73 262 60 52 61 96 48 55. Mehriban ýaşlar, egerde siz özüňize gerekli, peýdaly maglumatlar almak isleseňiz,
Atabatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atabatan-turkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam ediň. Gepleşiklerimiziň inniki fana görüşýänçek hoş, sag bolun.